Давай, давай. Не так бежит всегда, чё. Şu operatorlar bar-a, şolaram futbolistlerden adylgany-ow, ynanaýyň. Salowmaleýkim, agam gutly bolsun. Ýaş uzak bolsun. Hawa. Ene bolduňyz, ha? Hawa. Ene. Eje bolan ýalydyr özi. Hemişe. Ýaş gutly bolsun, ýaş uzak bolsun. Allajan adynyň yzy bolsun. Hawa. Aýdanyň etsin, hemmämiz Ýöne tiz garramajak boluň. Hawa, sizden öwreneris nädip garramaly däldigini hem. Ine halypa seret. Eje bolduňyz. Ene bolmak bagty nähili? Haýsy ikisiniň tapawudyny? Tapawudy gaty uly. Şeýlemi? Haýsy has lezzetli? Öz balaňdan bala bolmak ol ol dil bilen Çagajyň ýaşy uzak bolsun. Hawa, görje gowy bolsun. Gutly bolsun bizi saýlanyň üçin sag boluň. Sag boluň. Ýagşy şo nomer 1. Oh, sag bol. Nomer 1-lerden nomer 1 söz almak gaty uly zatdyr. Rabotaýyn. Gyz, gyz gowy bolýarmy, ogul gowy bolýarmy? Ikisi. Ikisem gowy bolýar. Koneçno. Ýa gyz kän ýagdaýyny sorap durýardy, ýa? Ýok, oglan soraýar. Şeýlemi? Hawa. Bize Gyz günde bir sapar jaň etse, oglan on sapar jaň edip soraýar. Tüweleme, işlänok goý içerde. Işleýär. Diňe Doktor reanimatolog. Oo, ine, ine, ine. Şeýle soraberjek. Ýagşy goşuňsy bir jandara meňzetmeli bolsa, haýsy jandara meňzederdiň häsiýetini? Garynja. Garynja mydam ýolda-da senem. Şeýlemi? Onda Mydam sahnada ýolda. Hereketde diýýäňiz-a? Hereketde o. Ýataňda hem po-moýem gürleýäň öýdýän-ä. Menmi? Hawa. Gürleýän bolmam mümkin ýok, özüm eşidemok. Gelýärmi? Gelýär, ýör. Durdyýan gutlap ber da. Ha? Ey. Kakş, Maral Durdyýan gutlap ber. Kameranyň arkasy, biz oň öňünde bolamok. Gutlap ber. Kameranyň öňünde bolamok. Ey, bular bar ha. Öz operatorlar özleri kameradan gaçýarlar. Näme üçin? Her gezek gürleşjek bolýar, ne gaçýarlar. Ana gelýär, ana. Bize de Hudaý ýatyrdy. Çaga ilkinji gezek paýtagtymyzyň arassa howasyna çykýar. Ine, bu, bu dünýä gelmek, musulman bolmak, onda-da Türkmenistanyň raýaty bolmak, türkmen bolmak ullakan bagt. Ýaş uzak bolsun. Jan sag bolsun. Hemmämize Hudaý öldürsün. Agtyk söýmek, çowluk, ýuwluk, geňlik söýmek. Gutly bolsun. Oba. Ýaş uzak bolsun. Sag boluň, Taňry ýalkasyn. Hemmä Hudaý ýetirsin Allajan. Agtyk söýmek. Gelejekde öz işinde bir hemme taraplaýyn müňden bir diýdirýän çaga bolsun. Kimi döwürsene. Gowy zatlar aýtdym. Ynanmaň, ynanmaň, ýagşy ynanmaň. Ratnoýdyr, ratnoý. Ýuwaş, ýuwaş. Ýuwaş. Ene, ene. Ene, Ana Maral ene. Durdyýewa da ene boldy. Näme üçin sesi gelýär? Hawa. Ýagşy uzak bolsun. Hawa, Alladan. Ýagşy şowuň adyndan, ýagşy şow bändiň adyndan. Ýör Tüýs onda. ýürekden gutlaýyn. Adam abat. Abat. Onda Ha. Gitme. Hawa, ýagşy diýmek. Ýaş uzak bolsun. Sag boluň, Taňry ýalkasyn. Hemmä Hudaý ýetirsin Allajan. Ine näme bäbejigimizem öýe getirdik. Saňa köp köp sag bolsun aýdýan. Kän adamlaryň ýüzüne ýylgyryş döretdiň. Hawa. E, hakykatdan hem men öýkeleýänime düşündim-da. Ýöne menem sensiz karýeramy göz öňüme getirip bilemok. Gaýrat et karýeraňy ýapaýyn. Ýok, ýok, ýapjak däl. Saňa meňzeşini tapjak dost. Şoň üçin hem bar-a, ine, dowam edýän. Hawa, ine. Hany. Arkaýyn habarlaşybereýin. Hawa, neme, indi sen prosta bir aýdymça hiňlenip ber-de. Ýaňky. Ýok. Ýaňky. Aýdan diňlep bereýin. Çekiň eliňizi, bimana etmäň indi bizi. Prosta ony diňleneli. Liboý bir Arsyn bir aýdymda. Eňňi bar eken. Hemme zat ýerbe ýer. Aýdym bilen arasy ýok. Arsyň aýdymyny aýtýan aglaýar olar prosta. Şonda. Daway jigim. Biznes biziňki agam. Ha? Biziňki biznes. Mıňkam biznesda näme? Sen otur öýdýäň mıňky. Arsyn. Indi gidiberjek men. Özüm rugsat. Rabotaýym.